Assalamu alaikum mehriban dinleyiciler. Yadınızda bolsa geçen sany ilkinji sanyna Türkmenistan Halk Artisti İlmurat Bekmiş bilen geçilen yol hatly bir dörejlikli gepleşige başlapdy. Näme aralykda da bir filmler boldy, syomkalarymyz boldy, aşk wagt sallyk. Bugün bolsa şo gepleşiň dowamy. Elbetde ikinji sany gepde oturmaýyn. Elbetde kim bilen öýdýäňiz? Türkmenistanyň halk artisti Halipamyz Aşyr Murat Gurbanov. Maşina du. Dur. Oşu. Ha. Suw taşamazak bolup edýän pırlygym kaýaşy. Ay, mene bilemek Arslan ağa. Ýöne şu owan aýallara şey diýe. Halipa hoş gördük. Sağ olun. Salamu aleykum mehriban adamlar. Bize tomoş edýän izleýärler. Hemmäňizi hoş gördük. Bize seyredin, bize seyredelim. Daşlaşmazak bunun birden mümkün bugünüňde yarar gepleşip ikinji gepleşip gatnaşmak men paýyma düşdi. Oňjy birinji gepleşinden gördüm. Halipamy şeýle bu wagtlar gurulmady başlanýan geçen bu portatlary o nähili şo ura sunmada gelişip bady gurulmady köwelimi. O adam ýürekden gurulmady. Belki biziň hem näme şonu ýazyp bordum. Hawa. Söýleýärdim. Aslında men şo gepleşikden soň täzil bayramçylygyň öň ýanraklaryny men TikTokda goýdum. İnnik sahne kimi yazsak gowalar diýip dogrusyny aýtsak bir 4 taşdan Halipalan atdan tuttum. Olar aýtyp durmaýyn. Şo taýda size köpräk istek bildirdiler. Hawa içinde näme ýaşlarym bar, çağlarym bar. Şoň üçin mene jaňa etdim, ýok diýmediňiz. Mehman Allaha, onyňa minnetdar. Sağ olun. Ben hoş gelipsiňiz. Hawa hänni bir tähtilije gurrun tapsak. Bir ýatda galyjy söhbetler bolsa, näme ilmidam aşaly rahmetim ýerine düşdi taýip etdi. Onu ne başta verirmi? Başta hali. Bolýar. Aşyda ilkinji men berjek soragym maňa da sen owaňdan hatda jaň edenler amma istek bildirenler. Kommunadan. Şo taýdan gaýdysyň. Ýöne qysgaç kan uzak bolmasam qysgaç. Şu öz oğlanlyk döwrüne oğlanlyk diýip şu çağa kan zahirlik giller bir gatnaşan eňneşden dostlaň ýa bile bir men aýdymçy bolaýsam, men artist bolaýsam diýen bir deň düşlüň bardyr. Şolaň çağlary ýütdi. Şu gepleşiň başyny nedi? Şu biziň mene kakamyz ýa biziň agamyz aşyrda da ular şolar bile ölüp ösen şolarym bir şolar bilen başlaýaly. Esim oto girsin. Boldy. Ýa. Men o 10-njy klasa oturdum. Şo öz mektebimde 5-nji orta mektepdi. Benim obamda kommunada. Bile okan oglanlarymyz bardy. Az hijret girenler we irrak girenler. Men 59-njy ýylda oglanlar 1959. Ona 58-nji ýylda oglanlarym bar. Şol bütün bir o öleme ýanky sirrymyz batda, köçämiz bardy. Şonu özüm ýaly bir bile klas başlanmady. Edil ýolum büýdäre nur ýazdylar diýdi. Nur ýazdy dälif diýip. Hawa belli familýadyr. Bular bir topar dogan tuýlan bayram däli, nur ýaz däli, bekke däli, kendir başga da çar bardyr, Muhammed bardyr. Şol oglanlar başga da eger ýadyma düşmeýän bolsa mümkin aýylanlarym bardy. Şol nur ýazdy. Aydıma tuvalim. Aslında şu dälifler tohumy bir aydıma gowy. Gowy bilýärdi. Seslerem gowy bayramyň gowy sesi bardy bayram. Aydyma aýdýardylar. Aýdýardylar gowy. Oşgam oşýady bayram tuvalim. Oşgam bir özleri näme medeniýet sunmada adamlar da altam şeýle näme çağırsam şeýle aydyma aýdýardy. Ondan dälifler bolanda men ýanymda Serdar däli. Serdar däli, Nuriyat däli. Onu bilýän. Nuriyat bilen bilece dogan ýazjak bolup bile okudygan, bile gatnaşdygam dugully şey. Ýolum öýdä. Olar öýden biz bolduk da. Ondan soň Nuriyat diýip, ondan Rahim, ondan Rahim dersoň men, ondan Amanlyk bir wady Aşyr molum, kakalar molum, Aşyr molum diýip. Şolanyň ýene de bir kysany oglanlar goşulyp konsert beren bolýardyk biz. Özümden kiçiler var mı? Şöyle bir neçe yaşımda var? 12 yaşımda, 13 yaşımda. Şimdi tap piyas bir 5 yaşlıcaları. Kiçiler çağırır öyle. O özümden deň orta var, onan mı ya da bir de? Onun kiçilerini tap piyas. Onan ayıcaklar. Ay 5, 4 bordun öňünde otur diýadyk. Onu men alıp barýadym. Hem arasynda dip çalýadym. Dipem çalýan. Şo adam çalýar. Birinin öwrenmedim-de samawuçka diýerler. Ödüm öwrendim. Ondan bir ara akordeon çalýardy şeydi. Akordeon däl pürjin ol.
Ular traktörün pürjünü. Nağdı ne dayanır dedi. Çalyattı. Onun men Nuriyadım aydım aydiyadı. Oradan yine biri neme çalyadı. Onun oturanlarım onun benim salamlaşadı. Bana çıkıp görüşün yani. Taram Tomarosulamak. Gelin hadi sizin için tayinanan konsertimi başlayın. İlk bilenine Nuriyat Dəlif sizin için boylarımı diyen aydım aydıp veriyor. Ya onun el çarpın da el çarp ya ondan çık ya. Ben hem dip çalyadım hem alıp baryadım. Nuriyat aydım aydiyadı. Ana şol ýaly ondan Rahim da ma birdat bilemok. Ya pürjün talya biri şoň op nemelerden hemme bile de. Şonun başlady ondan önce alıp barjalyk, artistlik, tungodyň ýoly ýoşluk bilen başlaýberdi. Ondan soň mektepde men klas başlanmady. Gaýyllar we ulanlar bar. Mudama men aşyrma boldum, ýa-ni amanýan mara. Şoň kakady edebiýat ulan okudýar, edebiýat mugallimdi. Onuň meni dostga çagyrýardy, mudama Gurbanov gelbäri ne şu payeman okatdır. Gurbanov gelbäri şu başlayan okatdır. Gurban her sapakda men çıkýan. Näme esasyn bilýär? Ben bilemok, men nime bar, bir näme bir okuyup bada gördüğüm derre şol ýylyna setlemegi başarýan men. Gözüm görürmü? Derre onu furo talýan. Onun şol sakynmandyrak okuyan men şonu. Käbir sakynybrak bir bölüp okuýardy alşyra. Men şonu ýol ýaly. Kaplan orada kaplan ýaly. Tilki okuyan onun men klas başda meni ağdırdılar. Sen artist bolardın dediler. Men öňe niyetim tarih udan gitmekdi. Tarihçi olmakdy da. Onun men o ýanky klas başdama nime her aýdaýmyn. Tokko wady, Hesel wady. Ondan kim wady? Başga da ýadmyn Altyn wady. Ondan ýadmyn şeňel başga da kene nime ýadmyn şunday wady men nime bekkin idi. Bek guruýum idi. Gatdanda bil oturýardy onda. Käwa çeýdi partany. Ortaýadan Rusçayla çıdıp şundan mer geçmeliler diye dünyalarda ne diye. Ne için? Füş ya. Ya saçından tutulanlar ya yine burada. Sağalıkta şey. Onun şon yani şolar onun bana dedi. Sen artist olardın dedi. O koyuşum demeyen deyip. Meni yoş bilen gomanna ağzırdılar. Ondan hiç fikrim yok. Yani fikrim yankı 13 yaşında yankı alıp barmak. Onun yoşluk bilen ecemin bir go ha nemesi vardı bir go yana ecem madama arad edinlerdi. Keselleyip ekiz bolan bular. Kesel. Esel yoğ bolanma, kesel galan. Düşün. Onu madama arad edinler. Şu radyoda alıp barayanlar var, geldi veya şey, çok atlar bilýänmi? Yankı amana aşır, yani böyle ki bayram geldim rahatını o dostuma tecelli. Bular hemen dinle, bana da sen alıp barıcı bolarsyň diýdi. Höwes edýärdi. Höwes edýär, sen ne şol diktir bolarsyň diýdi. Onuň sonyalyk bolmagy kärne. Şol isleýär. Men öýüň iň mulsy. Men ejem 58-nji ýyl durmuşa çykýar. 1958-nji ýyl kakama. 59-njy ýylam men doğýan. Kakam men boýum. Men boýum bar. Uzun näle men. Ejem kakamdan uzun. Onun hiç wagt magazyna da gidenler ýa toýa gidenler ken bile ýüremeýänler. Ejem şeýle bola kakam şeýle. Onun ya ecem yomurtu gidip toya varmalı, kakam toğum varmalı. Ya kakam gitmeli ya ecem toğum varmalı. Tebir iki boylar denk olmalı. Onun burada yok da ecem, öyle kummaydı ecem. Kumdan göçüp geldi. Haysa oldu. Ben ölmem kuma oğlanlar. Yok, Moskva kalvadılar ecem. Moskva kalvadılar, son Moskva kalvadılar göçüp gelipdirler. Men babam ata poton niyadıra. Hırlısı, diğerleri ol men ölüm ecemden eşitinde. Hırlısı var eken, bir oğudu. Ondan sol ağ çeken. Ecem dağını ağ etin iyidir ulardan sol. Nime aytsa koyalım, 58-nji ýyl durmuşa çyky, 59-da men bolýan. Birinji sagat men. Ne kakam, ecem gurulun berýärdi. Nikah aýdylar diýe. Kurtada oturýar edim, gara der diýe. Tobus çykan bolmaly durmuşa. Oturýar onuň taşdy görüp, ümsün bolmaýan kurtana çykan oturýar. Ene gyzyklanım diýdi, kurtana çyk göreýändim bolýan. Öňümde bir şey oturup yumruk garjak bolýar. Yaptım diye kurtar. Vay, Perman'ın insim ka, jilsim ka diýmek. Men kakam adı Perman. Bilýär. Ken Perman'a takılanan onda iki tek bir obamda da birinci Perman var. Onun nemem kurtam yaptım da vay Perman'ın jilsim ka öňümde oturýan kiçile diýdim diýe. Birinji gidip görýär şonu. Birinji gidip görüşmän. Görüşülen ok.
Yine elim yürüyorum, görüşü kakamım, ecem görürük, ecem kakam görürük. Gidip yattım diye ondan sonra şey deyip oğul hetel, oğul kurtayan ayray men perman deyip şonunu bilip kaldım men kakam dedim. Ben ne göreyim. Yani şey deyip, şu meni 59. yıl dünyaya getiriyor, şu oğulum dünya. Ondan iyi de hep beşiyede gidiyor da ecem 11 tane çağa doğru. Tuğrama. 11 çağa doğru. İkiden ma içinde, onun birden bir şey bu onun, şolonun her ben aydayın 5, 6 neme oğul, 6 oğul, 5 hem kıyıd da. Yöne kıyıdın biri ekiri oğulun, patma oğulun, eşen atları patma. Buran men iyi yanımda her ben aydayın Güle alet mi hem şonu yalı adı var o kadar. Şol ikisi yok olur. Çağakar. Çağakar. Bağlanları hemmedi. Bari İngiliz'den men. Doğru. Onun geçen şeyler suçlusu var değil. Beni de bilmem. Yardım atışar mı? İlki gözümün görünü cahil dilimin söylüyor nipsi var yani. İlki gözümün görünü cahil dilimin söylüyor. Cahil dil ya da vattır. Yaş var. Yaş durmuşa sıkıntı. Geçen gözü 39. yıl. Volin 58'de de durmuşa çıkıyor. 19 yaşında çıkıyor. 19 yaşında. 20 yaşında da benim var yani. Ben şonu halı bolonuna geçeceğim. Şey deyip ondan ana bunun tiplek gittiğini yakayı nemenin durmuşu. Şey deyip ondan son ben mektebe oturdum bolin. Aynı artist soruyorsun deyip bari yanımda yolun büyüdüğün değerlifler. Nuriye'den müttiyane. Senem gidersin dağıt deyip ondan. Men her yardımda kakam bilen bayram değerli ikisi men bilen Nuriye'den Aşkabat'a geldiler. Neçinci yılından? Neçinci yıl? 1976. yıl. Oku oturduk tabi. Söyle oturdun. Onu Nuriye'deki neme A klassa olmalı. Ya A klassa olmalı. Men B klassa. Onun paralel değil ya. Paralel. Onun şey deyip bir de Aşkabat'a getirildi. Aşkabat'ta da Medeni Ağmır'ın Tiyanokum'unla birin bir belli nemem ağalarımız vardı. Ne bulan yakı değerli falan belli ağaları Hocak Mehmetov deyip. Çoğalık medeniyet uğrundan okuyadı, yol başlarak. Velipede de işleyerdin, ulu yol başı derler. Şol uğurdan bir ödüne bir nime halipat tabi. Şey şonundan görüp bina şunu yali bayram ödü gülleşya ne bula komşumuz ağaçtır. Ne bu da men olur tanıyalar bir şeydi bundan şol Hocak Mehmet bizim şu uğra gitmemde şol düğününe sakatından şol oturdu. Hocak Mehmet yatan yer yaktı oradan. Şeyle o adamdı. Edin ağamdan bir gördük. Hem öylerine mihmanım oldu hem öylerine Nuriye'de kimi kıvartıran ama o. Şey değil mi? O kıvartıran bolup bara bile duğduydik bile neme mahım gelince bilen vah yatan öyle yatır. Mahım gelince'den şeyle kıvıl yağlı. Bir hili neme der. Doğanın dönüm neme der. Yakayım oldu da mahım gelince. Kidi Hocak Mehmet bilen Ataballı diyerse Hocak Mehmet öyle dokumentar yani Ataballı kaka deyip. Ana şon yağlı nemeler bollu çağrışıklar bile ataşından tanıyat, kakardan tanıyat, kıyırdan tanıyat, nemeden bilece gözünün halini üstüde olurlar şol çağrıda. Şondan diyen, ana şey şol gelmemden sonra ondan Medeni Ağmır'ın okumuna girdik, bir yıl girdim, bulluğa gittik. O kap diyorken? O kap, onu bir yıl koyduk da 77'ye bittim de 77, 79, 2 yılın kullukta buldum, Germanya'da. O atır taşları kulluk edildi, Çekoslovakya, Polşa, Germanya. Bir Germanya'ya gittik 77, 79'da da geldik. Geldim ondan bir kilometre işledik, okuduk, Medeni Ağmır'ın okumuna. İdini okuduk. Ondan sonra napravlerine bir de tecrübe uğrattılar. Don kulturu. Amerika'da işlemeli. Amerika'da pavo. 80 herhalde. Nuriye'de erkeğine bile ettim. 80 mirdi yok. Nuriye'de şunu bilmem yok da Nuriye'de kulluğu edin yerine bir Azerbaycan'ı kullettim ama. Doğru tamam Azerbaycan'ı kullettim. Ondan sonra Nuriye'den gitti Amerika. Benim gittim Tecen'e gittik. Tecen'e bir yıl işlem yok ben. 6-7 ay işlem onun. Men Aşkabat'ta daladım durdum da. Aydatın geldi ya. Yaman aydatın geldi. Şeyle bir nimetli de çekti de Aşkabat meni. Şeyde bana Nuriye'de anırda men bol yaşıyor medeniyet uğruna medeniyet öyle işlerini kaldı. Menin beri kayıttım. Gelip berde spor salonuna yatıp durdum ben. Medeni Ağmır'ın spor salonu vardı. Men hiç yeri berde prefis kalmam yoktu. Yatak çayınım yok karnına şuna. Yok yatak çayınım yok. Karnıma şu bağ olmayan varmadım da oralara. Ona şey deyip şol spor salonu yatıp durup şol halipalardan öğrenip öğüdürdü Qaray, Atanur Mehmetov, Aynavat Amanlıyev var. Şuradan sapa kalıp onun tiyanokumu oturdum. 80
1'de. 79, 82 kilo kap oturdum. 81'de de ondan yankı tecene gittim. Berde de işte 82'de de edebiyat sunmadı. Bildiriş çıktı. 82'de. Leningrada Tiyatral İnstitutunu, Burcak bölümünü oğlan gıdalınıyor. Şotor adındaki Gruziyanın. Şotor adındaki Tiyatral İnstitutunu oğlan gıdalınıyor. Aktör, kino hem drama. Anatan teatr. Anatan teatr. Egzamin aliyalerim tüz. Önkü tüz. Şot Aşkabat kino teatr. Şot teatr. Ana barmaz mı? Biliyorum tayin. Hep etüdünü biliyor, koşusunu biliyor. Egzamin aliyanlarım Gruziyadan Rem Davidov Shaktaşvili profesör geldi. Ağırdakı mı olun bu? Ağırdakı mı olun bir geliyor. Leningrad'dan hem Zhukov geldi. İkisi oturuyor. Bu dillerini hem Türkmen demetmeliler. Atalov, Çarişan oluyor. Oli Mehmet oluyor. Oturuyorlar, bulurum sayla oturuyorlar. Bitikler oturuyor, yekerleker. Boy, sigrat, iyinciden uzayın mı? Var drama kino. Men yadırak, kişirak, elem uzayın, kelterek mi? Al kurcağı. Şeydip ilki men Han Nurdiberdi, Devlet Han Mehmet, Alpı Sallanlı, Mardan Nefesi Provlon, odan Levap'tan ikisani kayıt Gülstan bilen Jorayva oğluna var bulur, kurcağı girdiler. Ceren Nurdiyeva, yankı Gruziyadan gelen Rem Davidovça, yankı profesör, yarattır bu. Ceren bir Guturiyava saçılacak Gruziyan kabinde işte. Men şu ida alacak deyiptirdim. Yanıptır da Ceren durda. Alacak diye onun Atalov deyiptir. Ay Gruziya gitsen git gördün. Leningrad gördün. Şu tak deyiptir. Merkez vurul. Moskva, Leningrad değil yatta vat bilen. Şoň medeniýetini görürdün, kulturasyny görürdün deyip Ceren onun Atalov benne yatan eriyat oldum. Şonun Cereni arayama şeyde onun bir aramda gidiyor. Bir de var ya. Ya bilki yok Ceren. Şeyde onun anırda 9 sene olup okuduktur. Rus dilini okuyar. Hem Rus dilini aydın Rus dilini bu poli beriyor. Size kıyın şönlendir ne kulluk edersin. Ondan kıyın. İngilizce bilen Ceren Rus dilini. Şova dönük dedim. Biram Devlet Han Mehmet. Devlet Han Mehmet. Devlet o. Onun Rus diline Ceren'e ne yaptı? İgzamin tarafı yaptı. Rus dilini mol Rusça. Ondan bizim Türkmençe bilenimiz bile Rusça bilmeyen bile de onu Ceren perevod eder moliye. Biz başka da adaydı ya. Ay ne 1900 yılda ne Ahmet'ti diye o Ceren'in Tiştir soda diyor bilyacın ayıp veriyor mu? Хорошо. Ve başka da ayıp veriyor diyor. Bu Ceren'in öz bilyen da ayıp veriyor diyor. Ceren öktüt de tapala. Kim bilir tarihi de öktüt Ceren. Aktörse boğutta. Hem de ayıp veriyor diyor. Arasında yanlış ya Devlet Han Mehmet koşup koyuyor ya. Хорошо. Молодец diye de mormal bir işte ayda. Tarihten bilen mi abi? Yönüşüp bilyen ayıp. Şeydi onun. Söz devlet bilen Ceren halife bir sürettir dedi. Süre bir Ceren'in o yatan yer yatıyordum. O benim iman hemravının. Ceren'in bir süreti Devlet Han Mehmet'in bir de kömek etti. Şeydi onun bir 4 yılda okuduk şu yerde. 86. yıl bir kaydıp geldik öz vatanlara Türkmenistan'a. Sonra onunla mı? Sonra ötücü asırda ters oturgayeli. İnni asırda dedim. Katı kanakatlarının bir mehriban dinleyicilerimden, tamaşaçılarımdan bana bir näçe SMS ýazanlar var, jaňa edenler var. O da şulangy var. Men tanamam, tanamam kızı näme internet platformasynda tuğulama ýazarlar. TikTok, Türkam, hiç käme ýazarlar. Inni azıcık soragy biraz eýlek geçeli. Görüşüm. Öňe midim. Hawa. Ben bolam. Ida. Sowatlar bolada mady başlym. Nime vardı? Rap, şot aydımaydı, rap dip bir bölümü var aydımda. Ne o? Rap bilen şu son dörüdü diye rap biz dövrümüzde de vardı. Şöyle mi? Ola, 76. yıl utoranmadık, 70. yıllar, 68. yıllar. Ne der? Şu aydım bilen rap'e mengeçti. Onu aydiyadılar Nuriyat'tan. Dostlar görmek için gittim tonami, yalmış orada yar bağışlar günahımı, giyicilikte işim şoğlumu düşmedi, gelinim deyip dürttüm gaynenim kokpun edip kayırdı, tutum deydi ilden çıkan ne kadar, bedel abi dur yapmanlayım deştim, böyle hemen şu rap der. O da yok mu? Dinle yoktu. Dostlar görmek için gittim tonami, yalmış orada yar bağışlar günahımı, giyicilikte işim şoğlumu düşmedi, gelinim deyip dürttüm gaynenim kokpun edip kayırdı, tutum deydi ilden çıkan ne kadar, dağılan köküdek aklına dönüştüm, bedel abi yapmanlayım deştim. Şunu yalgı diyattım. Şunu aydiyadı diyecek böyle yana. Yankıcanın arasına koşulun şu. Doğru. Ne asır dedi. Ben de şu ikinci tane ortada bir
bir täze koşdum. Täze bir taryhy ýok da bu gepleşinde bir ikinji tany dogry. Şunda häzir men 10 tane adama jaň etjek. 10 tane adama. Ha, sizden etesini çıkarman durmary. Soragny jogap berýän siz. Ha, ondan soň telefon berim. Ha, ondan soň soragny jogap berýäňiz. Olam bilemok, aşırda men hiç dilerim habarlaşamagam, jaňlaşamagam. Häzir ýöne bir näçe eginleşden bolup biler. Bir näçe sen dinleýijiler, bolup bilen men hem özümde kontaktymda bar adama jaň etmeli bolýan aşırda. Onu men häzir birini aýlaýan. Aýla. Aslında da çayca açtı ne? Näme desem mehman öýüsün hödüredir. Ya aýlayan adama gorkunmajak bolýar çayja açtı ne? Bir gatda telefonum. Ya demeder Türkmenistan halk artisti Haýtmra Durdiýew. Bir näçe ellenmärsiz eginleşiňiz. Kämillenmär. Her alsa. Kämillenmär. Her aýdan teýin. Alo. Haýt kaka, salamu aleykum. Salam gomy. Ýaşym taplangy. Şükürler. Halipe bir mümkinçiligiň bar bir 5 minut wagtyňyzy alyp bilemmi? Ha, näme? Halipe şu wagt geçilen ýol bir täze bir gepleşik açdyk başladyk. Täze bir gepleşik başladyk geçen tanda Türkmenistan halk artisti İlmurat Bekmez bilen ýazyk bu gedegem. O Türkmenistan halk artisti Aşyrmurat Gurbanow sizin egindeşiňiz bilen gepleşik dotýar. Ha, dogrusu mehmançylykda öýünde. Indi Haýt kaka, sizin aşyrda bir beresiňiz elýän soragyňyz barmy? Ýöne bir sorag bermeli. Jogamy ştaýda aşyrda sizi kanagatlandyrmaly. Söylemi. Awa. Men aşyrda öyle şeýle Türkçe'den ne berýär bu? Edir şu an näme diýjegim, mine muhtara ýüz gorşanyň. Ya şeýle bile Türkçe duz emek gollukdyň 20-30 ýyl bäri. Onun ol men ýagdaýyny bilýär, ben oň ýagdaýyny bilýär. Ýöne tuwalanasyň ýaly işläp görüp demel, gör energisini. Men şunu ýaly ýekete soragma, şunu ýaly gap görün wagtynda da işte durmuşda pişman eden yer boldum kaşgyny bilesin. Ne telefonu aşyrdadan özüne geçirýän. Haýt gowmy adalym. Salamu aleykum. Agom, Hudaý şaý. Şu an gemede oturuyor ya, aslında 20-30 yıl yani bile o fotoğrafıyla zaten bile fotoğraf görmeyin onu büyük koşuklarda yok yani. Yo yaman kol sonra verdim hay. İşte yapıyor hava. Kol sonra verdim. İşte durmuştu adamdan da ne arzusu ne kuşlarına var adamlar. Kuşman şunu etmeler de kendin deniyorum borlu mu? Sen yani ben näme sonra versem käme men ne şey diýen men näme jogap bersem käme. Ýöne jogapsy goýmalar. Yo jogapsy goýmalar diýe oňça. Beredin tek bermedi. Bolmaly ýa. Yo gaty gowy jüpüne düşdi şu wagt soragym. Şu durmuşda hawa gaty gowy soragym. Gowy men niýden kelläň eldi otur dogry maýdan ýüzüň görüňde. Indi men puşman eden nemem bara. Ayın öyle ne de lişni durmuşum nemesiyen yalla. Yöne. Yöne şu yalnız kadın diyor diye terbiye diye de şu papaganarlık derece de olsun niye kim bilmese de. O diyor doğru. Men mara şol men 2002-nji ýylda 2003-nji ýylda bir şu sungat urunun teatr urunun biri gaty bir lap keşdi şön yerim boldy dara. Pede düşdüm de hey bir rol edip bir neme edip bolmam mukaddiyen nemem boldy dara. Şonda bir puşman etdim, neme diýdim men. Ve men ya öz uğurum dämkäş artistlik diýdim de, ýalňyşan bolaýmaýyn, torna bir azık neme etdim. Onu da men elimden çekeldi 2003-nji ýylda şu Türk Şaraýyň hoja bilen ýa-ni neme bilen ganynym bilen şol degişmeler dünýäsiň alyp şol ýeň nememden goltugymdan çekip ýokuryp galdylar, şo bolýan, şo gepleşik boldy. Wagt menem şeýle pikir etdim bu. Şonu var, aldırız kuvvetler tüsede yer balada adrap çülepdi. Hova. Ondan yo, sen uza da kadar ettin mi? Yo, neme, gatda ura. Bor, ana şo kanagatlanýanmy? Ha, ona bi. Bor, aýtma, taňry alkan. Haýmança. Salam aýt. Halipe, ömrüňiz uzak bolsun, janyňyz sag bolsun, gözel we näjeme çagalar hemmesine salam aýdym. Netip barda geljek sanlarda size de mehmançylyga barmak sapamyz bar. Janyňyz sag bolsun. Sag bol Halipe, ömrüňiz uzak bolsun. Sorag nälik gördüm? Gato.
Sebebi aşırı Hayt tölemek atı neme çoğur ilerler yani olur. Atı böyle öden bir düşüncesem ağayı paykatı köpem okuyadı. Hayt yaman köp okuyor. Menen okuyan onlar hayt menen beter okuyor. Kaçın var qayda çurna okuyor. Kaçan görsen. Dedi kitap okuyor. Bar yanına bir tane tanıştırmanı da. Ünlü kitaplarım okuyor. Romanlarım okan, povestler köp vardı. Hayt mıdam okuyor. Menen okuyan bu menen beter okuyor tüveleme. Çok için men telbek koyan tüveleme. Aslında da onun hem inniki sanatçı mihmanımız yani öz sözünüzde belli kestiniz. Turkish Karayev dediniz, rejissör Halipa. Benim kaynağı doğranım Halipa'dan Türkmenistan'ım. At kazanan artisti Turkish Karayev hocam edelim. Halipa. Alo. Halipa selamun aleyküm. Wa aleykümselam. Hoşsan. Qo'mayadi langa, yaxshi toplanma. Ha. Halipa suat asırda bilen bir geçilen yol bir gepleşikde yazgıda otuyor. Aha. Inni tedem asırda bilen bir neçe yıllap işleştiniz. Yekize soru berip bileňiz asırda suat seni bermedim şu soru buruna berermiş. İşin arasını berip bir nerbisin oynamayın diýdim diýlen sorulardan birini yüzlenip bileňiz. Assalamu alaikum. Wa aleykümselam. Turkish qo'mayadalar. Tamam, köpdenler görüşem doğum. Canın tagmy çağa bıraktıklar hem halkı. Ayşe wat on spray duydan nemetdi ondan şunemede gatnaşaydı onu gelecekte size möňe barjak tek Yok, Halipa jana da ýazjak. Indi şol ýan haýda da uzan etdikler ondan bir 10 tane adama soru vermelekenden ikinci tem boldum da. İster soruňy berip bilýän. Durmuş meselesi, iş meselesi. Köz soru näme meselesi? Eyle kes görülerin geliyor diyecek kokyanlar etmeye sualce. Bol katı bu. Değişme komedinin aktör tanıyandı. Hava. Onun boş elinden gelin olsun, her gündemediler olsun, ne başkarak ne yani ödümü tutuyadım ya yok şu an layık olsun kadar edeceğim. Katı kovu soru. Türkçe oluyor doğru. Yani demeder adam bir doyma yok. Doğru bir keşiftenem hiç nemedenem örücülükten doyma yok. Yönemin yani hayt yaman kovu soru verdi yani ne dedi? Sen dedi şu an için puşman eden nemen mam dedi. Durmuşunda dedi. Ha şunu etsem edey melekenim dedi. Benim dedim 2002 yılda dedim bir puşman eden yerim oldu be men artistik menki değerliydi yani dedim. Keşpen beren okladık gördüm oyun dedim. 2003 yılda dedim Turkish Karayev dedim. Bizim koltuğumuzdan kaldırıp dedim hoca hani meni karnımda adam edey dedim de. Yine şunu yani şu an bir de iş yaşta köp birler meğer netip oldu. Yine netip oldu iş yaşar son yaşat koltuğu verdim. Men mara sonku döwür ya yaştan men 60'tan geçtik de 66'dan ne? Ebrihili birazcık paykaslara, birazcık içim hümlödüp, gözüňe de bir yaş aylap, maňlaýlaň çiğjar, şonyal keşipler oýnatym mı diýer, iç çargalan bilemek näme üçin. Zongan dibe Google Mail'le sonra şeylim, kayyadım Google Mail'liyem karşılıyor, Yok, ne var ol geçti atqoğlu attıram ediliydim da seyirsalak konuyorum. Şu at seyrediyen onun 60'tan geçtim onun. Şonyal bir yıl khas adam neme de yaş gittikçe Ağrastan yami, Paykastan yami, şu attırı neme dedim böyle. Katı o soru, bir keşif dörü dedim böyle. Şey bir yıl gördük, bir yıl torun aydık, bir yıl kıyınan aydık diye yani keşifleri dedim böyle. Ana şol jogap şolana, tanrı yalkadım. Gordyk şana. Halipa ömrüňiz ok bolsun, janyň sag bolsun. Allah razı olsun. Sag bol Halipa, minnet. Sag bol Türk sag bol. Nälik gördüň sonra goý? Atgo. Sebäbi bara, aslında da men näme bu sonra berdi. Näme üçin storawlar men jemle beretim bilen sebäbini aýdynmy? Biz elmedi, men öldüm de soňra Allah käp gapdan da akylyň bir pikirini bilesim gelýär. Men barada pikirini. Ben madamını öldüm, bir kinoda düşürüp görüyorum soň, diň öldüm, gurulap berdi, şeyle. Bir ki oň näme pikir vardı, ben vardı. Indi kim ihmalda jaňa dälmi? Edeli. Önüme de diyor, arka. Häzir. De, men indi kim ihmalymyz Türkmenistanyň at kazanan artisti Oguljan Bekiwa. Oguljan Bekiwa bilen kän işler etdiňiz.
Kän kinolarda bile değiştirdik. Ýa olmaly çykşetdik. O goňşam bolup aýkan geçmedi. O can gaty bu aktris. Tuwelam. Can hawar. Atyklar. Alipa selamun aleyküm. Aleykümselam. Gowmýa aýlangy? Ýaşy. Başdan bir maradan nälerse. Ay yok. Bale. Orjan gence men şu wagt asyrda bilen bir geçilen ýol bir gepleşikde otýar, ýazy edip otýar. Aha. Inni siz asyrda bir beresiňiz gelýän soraw, sizi gyzyklandyrýan soraw bir soraw bermeli. Ine telefon asyrda geçirýän soraw geçerim. Oljan gowmýa-da. Bu matrýaşy. Oterim tamamen atyklar aldyrdan atýan. Yo, asyrda koy. Bereden gelýän soraw diýip bir nemet bolmar, isleýän soraw bermen howsyn oljan. Bermer soraw, hazır bermese soraw bilýän sen onu. Benim söz fikirlen otyr. Onu gowy däl, onun ýaşymda 66 wagt bilýändem soraw gatyp berberden ama onu jogabyny tapmardyň onu. Vay. Ata sana yürüyün kayıtlara verelim bana. Ay nici, sana aytanı? Sizin sorulara bir şey çiğitler. Uyum yeter. Bana bir şeyin var, nemeler kalır. Doğrudan gitmişik tutuyorsunuz mu? Gitmişik şu an öye geldiler mihmansıga tügörümden kamera bolup duruş 4 sana gaba berdi tügöleme. Oy oldu. Ene yakın günlerde seňe möýüm kakýanlar gapýany. Men onunla kapayım olmasa kurpan koyayım. Kugoncuğum suratını koydu, kardagan şul adama dik koy. Balkondan varar, Nalipa, balkondan varar. Ay sorun mu? Nana soru vereyim, nasıl Ay soru bir näme dünýäde näçe akýanma diýär bula soru ber da ya derýalar. Asyrda vardy sizi gyzyklandyrýan soraw. Yo, asyrda öyle kän ýyllar bile işleşdik. Seni de asır. Sen keşiflerde öğrettik, bu keşiflerde Ay tügeleme, Ama halkın sevýän keşiflerini öğrettim. Şoňule birlikde sen görüden keşiflerine menem şaýat, menem bu wagtym görüden keşifler yüzlü urýan keşiflerini öğrettim da. Şonda tamam alyp hepden birinlärin gidip institutda molumot başladım taliplere. Aha, ne? Benim molum şey diyedi de, molum olmak bilen niye? Artist olmak diye, vakti ayrı vazife diye şolluya. Aha. Sizden şolur, bir vazifedir diye. Yine bu artist diye, ervet derler, molum oldular diye, özünün bilýän adını, kendini okuça geçirbilmeyen molumum bolýar diye, özü bu artist diye. Okuça, gerekli derecede geçiribilen diye öz zihnini. Yani bir molum var diye, özü diye şeysi uğraş diye okuçulara, o okuçulara çıkarıyan diye, yani diye şol uğraşken rahatlama taknada, özün barda yakaş o keşfi diyken diye, şu derecede taknada bakıp kurkabilmeyen molumlar var diye, şu üçün niye ikisi diye ayrı kâr bilen diye de. Yine sen iki kârda da işledin. O saydan da есть хороший актер, но плохой педагог diye. Есть хороший педагог, но плохой актер diye bize şey düşündürüyordu. Yine sen iki kârda da işler kurdun. Şu doğru mu şu molumun bize şey öğreteni? Yani Christian. Yok, yine senin hayatından nice koyan şey değil mi? Хороший актер, плохой molum nice koyan ve хороший molum, плохой актер hayatın nice koyan sen? Sorun ne mi? Çok tapak diye neydi? Kârda da işledin de, o artist ol, o molum bolyami, öğretip bolyami. Ya onu her adamın öz okuyuna bağlamayın. Seret, menne şeyle oldu. Özüňe bilýän, men birili azıp bir tarapdaýynrak aktyor boldum, asyrda boldum da, Gosmurat Bekir'in spektaklyna da bilýän, öýde ýanyýarlaşym, ýatanýar boldum. Gosmurat Arifam. Nime deňiz guşum diýip spektaklyna da çykýan bolan, men başga kesip berýän ol asyrda dedik, gaýrada bütün var. Tarona. Ağlayan men gözüm var, ýaşyp polu tutam ýa. Bar ol asyrda dedi, bütün var da. Ine şo boldum bolan ýoşluk bilen men täze ýer saýlamaly boldum da. Şoň üçin institutda gaýtmaly boldum men.
Yönü şu wagt institutda da men ýa talipden baktam ba, yönü men özüm bara haroş aktör dip hasap edebilecekler. Sen bu aktör olmadan siz ne iş? Yok, o aktör ben bir taraftan aktör, men komik aktör diye oturuyorum, komik aktör. Tak şeyle iki taraftan aktörlerim oluyor, hem komedi hem drama. Men dramanı kendime de mok, benim arzum şöyle drama, tragediyan oynamak, benim arzum yönü ortak arzum amala aşanok. Yönü, men bir taraftan aktör olup kaldım, komik aktör olup kaldım. Çünkü men haroş aktör diyebilecek özüme. Yani mesela Muhammed Bekir fiyali, Çağrı verdiği fiyali Oğulhan, ya aktörü Arne verdiği fiyali, gerçeklikleri men elemedi bilecek gelecek. Şoň üçin men şoň üçin diýdim de, ona mene urdat boldy menne bir üýt köşklik boldy Oğuljan. Neme? Men öwrüdip başladym töweregdäki ýaş nemeler oğlanlara, gyzlara. Hem şun şeýtden eýle borup. Ha? Oňa men şaýat tawar. Hawa, şun şeýtden go wormun beýsten go. Dawaştan şeýler agar, dawaş şeýde gorun. Onu mene bir şu pedagogik neme baýulaýmasyn diýip gaýtdym institutda. Ýöne ökünemi gaýdarma. Ana. Bal. Ýöne bir teatr sahnany küýseýän. Yaman küýseýän. Käwatam diýän neme Çetuar talipler tiyatrına, şu taliplerin bilece kat master class yani bir rol alavetten şunu ne ederim hem de yönü dızap durum. Şöyle ölemedeki arşınmalarındaki full time uyudum oynatım nereye de misal için yani ne? Ava. Ana şunu yani ne eder bolya? Bolly ha o arada şu yok. Biz en sevdiğim men hataplar gördüm o tolsam jillar beri işleyen 35 yıl sahnada işleyen de. Hava. Yönler men tecrübem geçen artist hasap etkenler mi? Yıllar artisti tatlaya. Yönler sonunda da seninle tutsam öğrendim. Hava. Ben bu artist o arada şu yok. Yönler bu artist olup muallim olmaklık nafil. O da oğuy. O da oğuy. Muallim olmaklık oğuy. Oğulcan. Yönü ýeňňäň bir sözünde nime diýdim? Men diýen aktörler tecrübeli o aktörler muallim bolup bilýän diýen. Muallim bolup bilen okşor. Umuman kanaqatlanýan Halipa aşyrdadan jogaby. Kanaqatlanýan o aşyrda bir aýtjaklarym var şo üstünlük zany tawardyn başydyk bolturmyda ama aramyzda bile işleşmek aşyrda öyle elçiler işleşmek netip etsin bize. Taňry ýarkadan Oğuljan sag ol. Hemme aýdardan saňa da netip etsin. Saňa da aýdýandan şonu Taňry ýarkadan Oğuljan. Canım sağ olsun. Yani o aktrisa Allah'can. Gelecekte Abray'ın festival olmasın Abray'ın belint olsun atları, hormatlara münasip bol nesip oldu. Sağ ol Aydan'ın gelsin. Sen halk artisti, münasip artistik men hasap etken sen halkın artisti, halkın sevgili artisti. Şoň üçin jarym sağ ol duraşı dedi. Ağzırımda sana diyor üstünlüğe duruyor. Ömrüm uzak bolsun Oğuljan, Taňry ýarkazym. Saga mamjatır salam aýt çağalar aktyklary. Böyle. Hava Halipa sağ olun minnettar. Sağ olun. Böyle. Üstünlük sana da iyisinde. Sağ olun minnettar. Biriniz iyisinde üstünlük. Sağ olun. Böyle. Onu inniki mihmanımız aslında kardeşimiz. Türkmenistan Atqadanın artisti Öwel Muhammed Meredov. Tikki diýärdi. Näme diýerkensiz? Şeýle bir çekinýän adam sizden şu. Näçe gülüş verdin ha? Yunus aşırmayamış ki. Alo. Tikir selamun aleyküm ağam. Wa aleyküm. Yaşım tatlar. Sağınız sağ mı? Hava ağam seyretmeyin şu asırda bilen bir geçilen yol attı bir gepleşimin yadgısını notuyorum. Hava. Inni size şeyle soru. Aslında soru siz asırda bermer. Bu sorumda men size şeyle yüzlenýän. Siz asırda ýekece soru beresiniz welýän soru. Şu wagt etsen şu asırda şu näet bersem käme berip bilerim käme şu soru. Bir hili bilýärmi? Bir beresiniz welýän soru. Umman gepler oturmaýyn. Asırda istip otur. Asırda men soru vermeli asırda. Ha, siz asırda soru vermeli. Özümüze bağlanış bu soru versem olýar da. Paýdy ýoksa näme soru gyzyklanýan soru? Jogabyny asyrdadan anmalar biz. Boldy. Hani? Tikki gowmaýadylar. Wa aleyküm gowmaýadylar. Özüme degişilýärmi soru? Dünýämi işledim bir soraýmy onu men näme bilen dünýämi işledim?
Yok azizler onu olacak. Gel de yeni bir soru al. Mire sorum var da. Ana ayttık. Ne mi? Ya yine ay görme hakiki var da onlar bol yara ikimizin tuvalımı istil verebilir işte şeyden. Onu yani hem mekside bolyam şonu yani. Ya dinge men ne bolyam? Yok ho ya onlar korkun soru derler ya bir tingren olmaz. O arasında gurrun yok değil mi? Ya vurun Ayttık. Minni halamayan herkesin. Ha? Minni halamayan herkesin bilirim ben. Ha, bu soru. Eyvah. Yor soru berip bilesen soru. Ya minne halamayan häsiyetin? Hava minni o tümle istesiyat. Neme häsiyetler halamız yok. Onun şeyle müsaade vurumları ne diye. Onun adam çıktı. Ol yarasın yandan. Hava. Çok bağ olmalar bol ya o adam çıktı. Ay şu edin ne diyenler imkanına da bol yaramla iyi yere. Hava. Sonra minni halamayan herkesin bilirim bileden telefonda sonra ama vaktin olayan da yanımda kana çekiniliyor. Arayıp bakıylayan. Onun telefonda orada haydi biler bir soru vereyim verildi. Men mara hem durmuşun okan aralaşmayan bolun prosto yöne şu öz bilyanımdan aytayım. Hava. Neme bolýar da? Her bir adamın dörüşi, her bir adamın kemale gelişi ütköşürak bolýar da. Hava. Näme diýip Hem häsiýetine men bilýän, o häsiýetlen men erwet häsiýetine görem, o men dogry maýdýan. Size bir halam häsiýetim bolup bilerasyn. Mende bana şu mende ba imel şunu halam häsiýetim. Sen iş yaşayan da men ya wat demet ya ýöne min bilen bile iş yaşanne ya bir nime çykyş etmeli bolan şäherden atlar men äri ütköşük nimesinden datyn göremokşum bu häsiýetini. Men şoň üçin kan çuňlaşmaýan durmuşuna diýende men näme men sen bolan sen jogap beremen. Yo, sen size verdim. Men bilemok, men Azizler ol. Evet. Görýän häsiýetim ýok bolan bana has gol. Ýöne hakykatdan senin mülaýyp diýen bolsa men çün gaty ähmiýet men
bersen, berýän soraglary, ondan sen dinleýijileň, belki bular talipleňem bolup biler. Bolup biler, okudan talipleňem bolup biler. Bilemi? Okudan talipleňem. Arslan gowy ýagdaýlar. Gowma, ýaşy ederim. Salamaçlap gördüm. Hawa ýaşy. Arslan şu wagt halifamyz Aşyrdada bilen geçilen ýoratdy bir gepleşip tutýar. Siz özüňiz tanatmaň soňundan tanadaýyn. Balkan welaýatyndan dogry dämisiz? Balkan welaýatynyň ýaşaýjysy. Hawa, indi Balkan welaýatynyň ýaşaýjysy. Siz Aşyrdada şeýle isleýän soragyňyzy beresiňiz elýän soragy berip bilýän. Ýöne bir sorag. Bir sorag. Hawa, näme Aşyrdada eşitip otýar? Aýdyr Arslan. Halifa bir sorag öğretmeli. Hocaýew bilen ilkinji sahnada oýnan keşfimiz we näme spektakly, haýsy spektakly ilkinji keşfiyat ýetirdi Hocaýew bilen birlikde bir sahnada. Hocaýew bilen sahnada ya umumyň nemedemi? Şu sahnada. Teatrsyň ortunda sahnada ilkinji näme keşfiyat ýetirdiňiz? Haýsy spektaklylar. Giyin nemeler keşip ýa-ki giyin mogurumly spektaklar näme? Süýji durmuşyň gapysy. Ola şo Ugujan oýnady, Ugujan bir baýyň bir nima läli weten ogly, hiçat işlemeýän, hiçat okamaýan. Menem Kertakka diýip şo keşip öğretdim, olam şol Harwy urdan şoňa tälim berýärdi. Şonu birinji gedek ana şo partner bolup bile işlenme. Ondan soňra onu dowam etdi, köwüşüm başlady, soňra satiralar başlady. O şol ilkinji döwreden keşifimiz şol. Arslan Karagatdan ýaňyzmy? Ondan Aşyrdada özüňiň kimligiňi tanadaýyn giňişdi. Menen özüm Halifanyň gat ýakyna tanıyan Türkmen döwlet ejenin institutuna talip boldum 2014-2019 ýyllarda sonra Halifa bilen işleşip tanıyan mümkin Halifa barsa Nur Muhammed Keşif şoň talibi. Boldy. Inni tanadım. Şu wagt nerede işleýän adarsyň? Şu wagt Balkan Welaýat Dowlet Drama Teatrynyň artisti bolup ýaşaýan. Bilýän. Tanadım artık. Hozarada ýokul. Bilýän nemede. Teň ol klibiňe nemede aýdymda nemäňem bar ha? Kimi ol Tülegönüň nemesinde? Boldy inni tanadım. Sen mara bir zat aýdyp berýän saňa nemen sen ýüdüňe ýok, sebäde nemede näme? Gaýwany neme diýänler. Sen hem komik, hem yan gurrun boluşy bardy. Komik aktyorlar dramany kendine başlaran dramalar komik. Sen ikisine mi gorýan? Tügelemi? Berekelle hem berde kynanyrwan bildin sen berde bir hili wäşçige medip berdim. İki tarapam tügelemi sen gowy. Ýoluň açyk bolsun, janyň sag bolsun, awraýadan işiňde ilmi ama işiňe kärine ikilik etme. Sağ ol Halifa dedi de sunnata ulul işlesin arzulayacağım. Sağ ol. Bol ya sana berkadın Arslan sağ ol. Sağ ol Arslancan. Minnettar. Sağ ol. Aha böyle. Anladım. Hallın mı? Bu aktör. Şey böyle nemede Tülegönüň bir Bağında totuğun umruları İyidinde cahil zümrüleri Gülsünle boş oyumruları Almamadır nar hatiza Indiki jaňa diýärimiz artist däl. Alo. Agam salamu alaykum. Wa alaykum assalam. Goýma daýlaňyz agam. Gafi Allah'dan güzel. Agam, özüňi tanatman, men şu wagt Aşyrdada bilen bir gepleşip tutýar, geçilen ýol atdy halifamyz, Türkmenistan halk artisti Aşyr Gurbanow bilen. Indi siz Aşyrdada şeýle bir sorag berip bilýäňiz, özüňizi isleýän soraglaňyzy. Ondan iň soňunda jogabyny alarsyňyz, iň soňunda özüňizi kimliňizi tanadaýyn Aşyrdada. Aşyrdada gözülen goblaşýar. Ine eşitip durýan, eşitip otýar. Alo. Deme. Aşyrdada siz elmudama halk köpçülüğünün arasında bir näçe kerişikleri yerine getirdiňiz. Hawa. Şu Ramazan ýa-ki hoca sanma Aşyrdada özüňiz bolup oýnayan keşiklerinize üstüňizden biriňiň ýanyňyzda ýoklugyny nähil täsir açmakly bolsa biriňiň.
Awa. Tesir ediyor sol. Biz nemedik da? Seyadi kovmayadılar. Ha şükür ya. Ha, neme? Seyattan. Yaman menge şey. Yok, jogam ne diýdi onu tanatsak mekimle. Vallahi, neme aýdyp berelim. Neme de bir has ulu bolmagy mümkin, ulu manyly söz bolmagy mümkin, häzir men diýjek zatym. Biz bara üçlük bolup bir adamyň aňasyna tanaldyk bolanyň birili. Bizim var esasy nemämiz yüreğimiz hojady. Ondan soň dogry maýdan bizden kiçem bolsa 10 ýaş menen kiçi men 59 oldum 69 da ýöne esasy yürek hojady dwigitil motor. Hojady. Ganyň sağ ganaty men çep ganatymda. Ne pikir edip göräýin. Ana bir ganat bilenim gaty kynna. Ondan bir ganat gitse-de dwigitile kynrak bolýar beýlek, ganata kynrak bolýar, ganata. Şeýdip ondan soň bir ganat bir dwigitilen şu wada şenni gelýär, gaty agyr bolýar, kyn bolýar, içjek tadyň ýok. Uçuylem ýok da. Uçuylem ýok. Täbäri bir ganat bilen hiç uçup bolmaýar. Ana şonu jogap berýär. Düşündüm. Çaraga jogabyna kanagatlanýarmagam. Indi özüňi tanadaýyn aşyrda kimligini. Tamam biraz. Tanany oksat, al bilen ok entägim. Sätirdi öýde. Yaman sesi meňderşeken täze. Yok. Özüňi tanadaý. Çağırmen Ahmet kandımayın. Wey, ay çağır. Yaman dedin çağır kovmayadılar. Tecenil sağlık mı işler hemme? İşler onu çağırlar. Ay Tanrı yakadın kov çağır kov. Ha men var yaman fädi bilen tesin meňdeşeken eýdi gölemem. Toşny säde bir kino düşdi ya sen bir kino düşdüm. Sesiniz birek bile berseňiz bolýan eken. Yaman meňdeşeken eýdi. Sağ çağırjan Tanrı yakadın. Çaraga jogamyda kanagatlanýarmagam. Kanagatlanýar. Sağ olun. Canım sağ olsun ağam. Tanrı yakadın. Bilmedim çağırdım yani jogap doğrum kadiydim men. Doğru jogap berdim. Kanım bilen sağ anatymda da o motor da koca motor eken. Evet zat diýmedim men. Yok o. Yoktan şo anatymda ne ýatjak şey çağırdylar. Ben. Inni yeni bir mihmana jaňa diýen şu gitmesine taýarlyk görüp gelmedim. Maşina yolda gelýär, mana operatorlar meni kömekçiler oturanlar. Yolda gelýär, sonra waran gelýär. Täze beni kelledi öň näme diýmelikden. Yani öýde oturup bir o sonra berer, bu sonra berer. Hiç idat ýok. Kak ekspromid olar. Alo, assalamu alaykum. Men Barşehir'in Şam Muhammed. Şam Muhammed, biz aşyrda gitmek dotyr. Sen aşyrda beresin gelýän sonra goýup berip bilýär. Salam aşyrda. Tamam. Men Barşehir'in Şam Muhammed. İşlemedi. Adamların işlemedi. Ankatlıyada çağırırlar, işten ankatmak. Vah. Doğru, ne olurdu? Katı oğlum. İşlerinde çağırlar bilen işlemek katı kıyın. Oları düşündürmek kıyın, oların vaatına düşünmeye yönü. Son bir seyretiyene televizörde ya gepbeşiklerine misal için körpölerde, bir yöne gepbeşik ol yani kinoda değil ol. Yönü son göründü, ula adamlar bilen işleşmek ansat. Yönü son göründü, o diyen tesir kayvat bolmuyor. Yani çağırlar bilen işleşene katı kıyınlık bilen bir minutlik gepbeşigi, misal için bir minutlik syomkany bir saat ýalyp bolýar, 2 saat ýalyp bolýar, görüňde bolýan. Düýbinden üýtgeşik bolýar. Şoň üçin maňa çağırlaryň işleşmek hem kyn hem lezzetli. Men gowurýan çağırlaryň işleşmek. Sen ýaly olanlar bilen şam bolmaly. Şam Muhammed sen alalaşýanmy? Alalaşýan. Sağ ol oğlum, sağ aman isla. Böyle. Sağ ol. Nerede nasıl nerelerde tutturuyor? Ben aýtdym bu oraya. Yok, hiç menen jaňa. Şugun jaňa dot. Ya sen var mı saat için? Plan ajan etdi. Yok. Tarptan men aýlaýyn şonu. Plan ajan etdim häzir mümkin men marda başlatar diýmegem mümkin şoňuz gerekkä. Ha, onu yeni gittik. Bir itirar näme anal? Alo. Gowmaý adaylar ıhtiyar. Gowy, halykatan gowmadylar. Salamu alaykum. Men aşyrda bilen gepleşip otur. Geçilen yol atı gepleşikdi. Siz yekinci soru berip bilýäňiz aşyrda. Bolly ne soruňyz bilen aşyrda eşitip oturdy. İlk bilen Halika salamu alaykum diýen aşyrda tanyk sağ bolsun Halikatan aramyzda başyňyzdyk bolsun. Sağ ol ihtiyar. İhtiyar sağ ol oğlum. Tanrı yalkadım. Sağ ol. Canım sağ ol. Halipatan yekinci soruňyz suň otjoruna näçe geldiňiz? Näçe başladınız bu şobarda bir gurulmasyňyz? Bir söz bilen jogap bere geldiňiz.
Näçinji ýylda boldum diýen näme? Sunwada näçinji ýyl başladınız diýdi? Men okudan başladım. 1976-njy ýylda men teýen okuma geldim. Şondan başladym ýa. 1976-njy ýylda okuwa geldim. Medeni aňylyp teýen okuma. Şolan men sunwat ýolum bol, şonan merem sunwat ýolum. 76, 86, 96, 2006, 16, 26. Indiki 50 ýyl bolýar. Öter kanagatlandyňmy? Allah'tan çoğulama. Bir de Hudağa yetirsin halife. Şeyle var. İnşallah. Öter sarı kula kino doynadı çeppen olar. Aydym aýdýar ýaş bolan. Bundan ýerinde gatnaş sözada olar. Bolla öterjan saňa da o nesip etsin. Biziň ýolumyzy geçip awra eýe bolmak, o halkyň arasynda bir tanalmak, bir men elmidam aýdýanlarym ma şunu ýadymdan çykarma. Sen nirede ola isle medeniyette, zulmatda ýolunu, isle lukmançylyk, isle guruluşyk üçin baran ýerinde öz mökürüň goýmalyrsyň. Bolýar Týarjan, sag bol, saňa da üstünlikler ardy we diýär. Sag bol. Alo. Halife salamu aleykum. Waalaikumsalam. Yaxşı. Halife men şu an gepleşip oturýan aşyrda bilen. Geçilen ýolatdy gepleşikde. Indi sizde bir etçe kaýşym aşyrdadan öýüne mihmançylyga geldik gepleşige. Siz aşyrda bir ýekije soraw bilen ýüzlenip bilýäňiz. Beresiňiz gelýän soraw. Size täsirlenjek soraw. Aşyrda eşitip otur. Onuş gowmaýadalar. Ýaşy. Gowmaýçerlen jan farky. Yolun bir geçiler ama yol yürülür diyelim o zaman. Ama işte böyle sonra güllüm bol doğru tayinler orası. Yes. Bir şey diyen şu atsan oturuyorum. Orası orada bir mağtum bulunur veremem deyip bir oturuyor. O ne emedir diye bilen nereden orası? Başka ne emedir doğru olur? Tapal yok. İsten teman sen sonra verip bilem oğlum. Arkayın ertenirde olan diýen ama oluyor arkayın tapal doğru. Tapal yok. İsten doğru. Men marada gadyklanan bir şu şeyler şu taýlan bilem o aşy diýen şu tarapyn ýerler doğru tapal yok. Durmuşdan maskaladan ya işten tapal yok. Tapal yok. Näme? Ya men haçan gelenimi oku bilen bağlanjykly gelip bile nide derro işe başladyň ya. Haçan çykdyň işden hony aldat diýen ama tapal yok. Malum mümkün olsa soraw sizden. Sonwat köp türlü. Köp türlüğünün hemmesinden hem aktör bolsak bolsa, molum bolsak bolsa başlyşlarla. Hawa. Ondan türlemesen alıp barjylygam oňurýan, artystlygam oňurýan. Hemmesine ýetişýän, molumçylygam başarýan. Şol ýa-ni rahmet söýürlükden alamyz ýa işe bolun, şol bolsa bolun söýgüden alamyz. Men awara hersinden 50'lerle mamka diýen men özüm. Hawa sebäbi bara däkmet söýür bolmasaňa, sungaty söýgüň bolmasa, sungaty söýgüň däkmese, şu sungatyň özi däkmet söýürlük bolaýmasa? Ýok, häzir sungaty söýýärdi ýaltalyk diýerler. Ýok, ýaltalyga menne ol näme ýok onu. Mende ýok diýip söýlemedi. Sağalaryndan işleýär. Hawa. Şola bar olaş menne şu 50 bolaýmasa ikisinden men däkmetden açamakly bolýany. Sungat näme diýer? Sen sungat Dodun değerli sungat sennedigine begenliýär bilýärmi? Stanislav Sonyaly, o sungat özüm dödügün. Sungat söýmedi, sungat özüm desey. Ana, Sonyaly birili şoňa neme dip bara, howaranyp birili şoňa neme göçüp şeýdip görse. Ýok, şu elemende ýaşyn bir sene bazyn ýaşy bazyn da şu elemden daşyndan soň begenýär. Taňry ýalkady. Hemmesine ýetişip bilýärligiň, ondan şoňa bir zat verýär da bilýärmi? Wa. Döwet işýär. Ýok. Şäherlere de gatnaşyp hepsine başarýan tuwalyny. Wa. Şu söýgü bolaýmasa? Söýgü dur. Söýgü mi ka şey diýdi,
demek. Söýgüdür, sebäbi bara, ola söýgü bolmasa sen zähmete itermeýär. Birinci söýýän, onuň zähmete miýdiňden eňip barýar-da. Ana, söýgüm bolsandan zähmetem boluberýär. Boluber, ýani şoň jogap, soňky jogap men şol öz kärme bolan söýgü. Ali bir jogap bilen alaşýarmy, Urusman? Ha? Jogap bilen alaşýarmy? Gaty dogry, men alaşýan o. Köp sağ olun. Dede Men oğlum. adam söýgüden dörýär-de. Sağ olun oğlum. Taňry erkady, minnettar. Mararlar. Birce nimeden cevap vermem ya. Bunu yapmam. Birce. Şoňa bolan garaýşyň pikirini aýdyp bilersiň. Awa şo barada aýdasyn gelýän ýöne bir adam. Iki adam da haşy derdi. Aňyrda kän gapyň aňyrsynda. Ýöne bir adam almaly. İlk şonu näme üçin alýanym fegan aýdy. Adam belli bir ýaşa çyn öýlenýänçe, gejesinden ýaşaýar, hakatden ýaşaýar.
Onun qarın ömrüne yaşa Allah son ömür verir. 40 50 yıl oldu 60 yıl. Yani yollaşıp yaşa. Ondan perden dönüyor. Bayım. Ama tuğranya. Mene yani yollaşıp aradı. Son analar. Sağ olun. Kakamın. Kıyın doğru verdin. Güzel. Kıyımının, boğunun, geçiye devam edin. Çağırdan. Yaş vakti kemada geliyor, 20 yaşta ton. Ton geçen yitiriyen, ton kakam yitiriyen. Olaran belli bir nemede, yaşını yiyen. Koyuyor şuradan diye yana. Yakın vaktim, yanlış vaktim, yürek vaktim gitti ya da. Sonra oldu mu? Yani yoluşmalar yanımdaki son analar. Aslında Ondan izin, on kakam diye. Sonra her demde ben dedim de ay inan doğus meselelerinde son yer yana. Adam kuşun fazla uçup görür, bir kana dağdan dağa, çölden uçup görür, bir kana kuş. Ondan vakit geliyor olayım. Kakam gidiyor, birimiz kakam gidiyor. Çok kuşum, men kuşta bir kana uçup. Vakit geliyor olayım. Kakam gidiyor, kakanatım gidiyor. Vakit geçiyor olayım, gece gidiyor, çep banatım gidiyor. Vakit geçiyor olayım. Yani yollaşım gidiyor. İfade, yadrosun ifade. Düğüktüm ya şu motorda. Şu giderden ondan bilmeyen geçiyor. Tokku etem değerli oluyor motor ya. Son için şunu ne? Buraya tomaş ediyen birleştirmede doğunçuklamada tayirce ortadan koğul, tayir, birlik göre koğulunda değil mi? Ben pişman ederdim bak, şu hep demeden değerli kelinde. Son şeyden ortadan koğul, mümkün yok yaşardı. Son ökülmeyen sonundan sonu. Ondan gece değilimde haf ediyor oluyor. İkinci ne için gecen alır? Gecen koğulatını doklayla götürüyor. Sen lolyansan ortuğuna götürüyor. Gün üttiyanca yüreğine götürüyor da. Onun için gece aydıp bitmeye bakalım. Ben oğlum gittiyenler diyenler, erteri diyenler gittiler ya. Öyle diyen gecem yok. Yani öyle diyen kakam yok. Ayıplar gidiyor. Onun için ökülmeli olmaz diye. Kimin kakası bağır, kimin gecesi bağır, kimin yanılmış bağır. Allah canım yok yaşarım başına. Ocaklar boğuk size kuman yaşarım ben. Degen bir varılım şu gecelerinde kakadım. Annen son ne diyen hile. Ağırdım yani fora verdim ay var. aslında da başta men hem gerek çoğam andım. Her kimde de bolup bile de şeyler aktar olur. Yattım ben. Bundan başka da sorular var. Bir soru ustadı nokat koyan. O soruları geçmeli. Gitleşigi şunluk ustadı cemredeki yerlikler imkanlar. Bundan son sorulara cevap vermelik kıyınrak olur. Yani durmuş devam ediyor. Durmuş tuğlama şeyle durmuş mu var? Parahat yurdumuz avadan. Ben köp yurtlar gördüm. Yani bu şehirde aydayım. Kendi yurtları, görenler vardır halkın içinde olmuyor. Benim şonçal devletler gördüm. Kanada'dan gördüm, Angliya'dan gördüm, Finlandiya'dan gördüm, Belgiya'dan gördüm, Türkiye'den gördüm, Fransa'dan gördüm, İran'dan gördüm, Oğan'dan gördüm. Pakistan'dan gördüm, Hindistan'dan gördüm, Xitay'dan kendi devletler gördüm. Yani hem yerde de bir 5 gün bir hafta bolan, tamam şimdi bir yurdum kuyuyan. Tabii şu koyu bakan daman yer. Şunun için hiç var öd yurdumdan, öd dövrümden
öz eýýamynda nägili bolmaýar hiç wagt. Mağdum atamın näme diýdi? Namart ayıp gözler doğun ilinden hiç wagt doğun ilinde ayıp gözlerden adam. Yani şu toprağın adam. Sen şu mukaddes toprakta gelip gördüm şunun için yurdumun paraha da iş eden iş var. Okudum okuwa. Geçsen gidelince der ya nira gidey. Gidana spahanadan. Abadamına git. Kenmeden var. Elimde dönerine yettiği tuvalımı. Näir toylar tutuyat. Näir palatarar oraya toydu. Näir toy mekanlamy bolçuluk tuvalımı. Hiç zattan nägeli bolmadan. Dine şu zatları wont yaşamadı. Şu zatları begin yaşamadı. Şu birin döwürmüş şu an. Birin şu cemmetin döwür şu an. Şu döwürü afuda saklayan, paraha saklayan, asmanımın arasında zeminleri elmada paraha saklayan kim? Kahraman arkada. Arkada kahraman serdar. Şoň üçin alkışlar bolsun. Canlar sağ olsun, belen başlar aman olsun. Birine sunuma işgaller, medeniyet işgalleri. Adamlara ruh tarafta lezzet berýärse, maddi taraftan imtihan adam. Yani adam ruh tarafı büyük bolsun. Maddi tapdırır onu, ruh öz tapdırır yaşar, çekye özü. Näme diye kahraman arkadamı? Adamın ruhu diye, ruhu dünya diye, ruhu baylığı. Hiç wagt tükenmejek baylyk diýer. Muhafiret diýen arkada. Hiç wagt arkadamy şey diýer. Adamyň diýer ruhu baylygy. Hiç wagt tükenmejek baylykdyr. Şoň adam diýmeden ruhu baylyk artyk bolsun. Aşa bolsun. Maddi baylyk öýledim gelýär. Şoň üçin ýene bir gedek. Şenme dörejik işgärlemden adamyň. Men onun adamydan, maşgalamyň adamdan kahraman arkadağı kahraman yerdağım. Mümkün alkışaydı. Bu ilmide ama canlar sağ olsun, belen başlar aman olsun. Benim için, iyilimin günümün için, raydaş bir iyileştirmemiz için ehli ediyen aladaları, ehli ediyen, benim için giyecek onu ediyen aladaları, ruvaşlıkla vesedim. Göreceğimi dine boğulup olsun. Şunu yani tök öttüğüm tanı kârm olsun. Benim işimde üstünlük ikinci tanım dedim konuşacağım. İkinci tanıda benim nekiven bariken çağırığını da tanrı yalkalım. Çağırığımı kabul ettim. İnniki näme gepleşikde şunu yani bir teatirli dogam etsin, tök öttü şükür. Sonra onu dogam etsin. Näme köp boldum. Size tomaş ediyen adamdan köp boldum. Canlar sağ olsun. Benim dama toyduğum şey. Toy edelim. Toy edelim. Toy edelim. Artık toyunu. Zay toyunu. O doğrun munu. Oğlumu da öğrenin, kayırımı çıkaralım Allah'can. Bara hemmet atdım. Koy bir de artık söyle gelecekti. Çoğuluk söyleyin. İnşallah. Yoluğun bağlayından edip boğuşulmak her yerinde netibe. Amin. Sağ ol, aslında katiyat eden ne alırına? Yok. Sonra onların tehdir etti mi? Evet, tehdir etti. Onu aslında yeni bir kadar ehli dörözlük toparımız bilen biz size dünyada ehli qulluqlar arzu edýär, halipa jahanyň sağ bolsun. Halk sen söýýär, watan sen söýýär. Halkymdan aýlan, tomoşlarymdan aýlan. Jahanyň sağ bolsun, ömrüň uzak bolsun. Mehman vatandaşlar, ýeri diýilýär, näme geçilenýär, rahatly gepleşigimiň ikinji tany halipamyz Türkmenistan Halk Artisti Aşym Murat Gurbanovlardy halipalarda ýazdyk. Elbetde aşagyndan şu gepleşik barada gyzyklandyr, ýani soraglar barada aşagyndan ýazyl inmikde haýsy halipany. Diňe bärde artist, artist bolup, rejissor bolup, kompozitor, hudojnik aýdymçy. Ene şeýler, dramaturg, şahirler bolup biler. Aşagyndan ýazyl, dostlar, mehribanlar. Bir de şular ýaly mümkinçilikler döredip berýän. Özüm bir yaş sunma dişgar hökümüne, rejissor hökümüne hormatly arkadagy gahryman serdarymyzy köp jawazyny aýdýar. Goý olaň janlar sağ bolsun. Mundan beýleräm tutýan tutumly işleri elmede ama rawaj altyn. Sagyrtda bolşanyň edýär adamlar.